Gorku diwarını böküp bilmedim. Eger muny yıksam näme bolarka? Ya geçişende näme bela çykarka? Sowallary haýsy jogap bermerka? Gorku diýilen duýgu bizi bitirdi. Ardından belli gorkunç ekeni. Insan ähli duýgulara ýitirdi. Şu gorkuny ýegmän ömür metirdi. Dogum haşagatdy, yeri bögüsdi. Yer astanda toprak bilen bögüşdi. Belki mörmöçükler bilen bögüşdi. Nan börümsan ýüzüne garaşdy. Ýok, elbet insanyň zähmeti. Yer işler, gadar, böler, suwlaram. Ýüzüne almak üçin goraram. Ýöne yer astında, ucuru özünde. Korkmady, çykdy zemin üstüne. Garantylyk durmuş bolup bilermi? Ýagtylygy görer bize dönermi? Insan şeýle aýdynlygy görermi? Elbet görer. Şu zerreçik tohumdan alsa görülde, korkmaga hökümden, düşünsedi, tutunca büyükünden, korku kopar yana fikre gökünden. Fikir ölse, iň howludy şu eken. Evet, fikir ähli duýgun özüni. Düşündükçe açar yapıp gözüni. Akıl görer, bu dünýäniň edilni. Akıl bilen gujur gaýrat gerekler. Aýdynlykda ýaşamaga başarsam, bilde parykly, tüm derdimiz çörükdür. Duýgularym ölü, suwsuz gurokdur. Ýeke çäre, ölmeden ýanmak bar. Alugyp, salymlara goramak, gorgalan diwarlara harlamak, diktatörün elin bolun barlamak. Derre, ağaç bolup çykdy demile, östü, ulurdy we ýyplanýan boldy. Saýa berdi, niwetine dağıtdy. Insan üçin dünýä başynlandyrdy. Çıkaýbarmy, ağaç kimi diýlenen, adalatyň günahyny hamdyran. Çağajykdan düýlerini gurguran, doğan boldy, ýerlerinden bolduran. Gelgi ýokdur, ýa-da başarýan däler. Ýeken çama çykmaz bolmagy gerekdir. Özüň güýjüni taklap bolmaly ol fiildir. Elbet, ucur gaýrat bolsa, ol güýçlü.